Dorna göz suwuly sekir ýap, gökdepronyň ýaňylabasynyň üstünden akyp geçýär. Bulagyň ýaşyny, açan ýeriň göwsünden çoğup çykanyny bilýän ýok. Mullet Muradow, tagjy partiýaly ägirtleriň hutçy çeşmäniň suwuny içip, şeýle tanymyr adamlar bolup ýetişendiklerine tüý sürekden ananýarlar. Olar üçin meýlemek hem mukaddes hakykat. Bizim şunki hikayetimiz, Yaňyla toprağynda ýaşaýan, zähmet çekýän, şu görýän köçelerimiz bilen seher we şam işe gatnaýan adamlar hakynda bolmaly. Obanyň körpeleri ömürleriniň iň bir bagtly, gaýgamsyz günlerini çağılar ýatysynda geçirýärler. Olaryň şadýan oýunlarynyň gönezligini asyrlaryň zümmüçinden, goja türkmeniň taryhyndan gözlemeli. Körpelerin karaca, arası gözlerine bir karan. Yıllar geçer. Erteki gün bular özlerinin körpelikte oynan oyunlarına gen alarlar. Manısına düşünecek bolorlar. Mugallimler ilkinci halifalar. Durdymurat Muradow nefekdi bäri savkoz mektebiniň direktori. Ola mugallimleriň aglawaty ýaly şobuda kemale gelen adam. Bugün kun geçmişiňiň kerep baglanan kapylarynyň gulpy syndyrilýarka. Uzak ýyllardan bilip gelinen hakykatyň üstü açylýarka, öz halkyň ýurdun aradaky zatlary jikme-jik bilmek näkili wajyp. Taryh muallimi Körew Erejepow okuçylara taryh maglumatlary ýetirmek üçin ýadogsuz zähmet çekýär. Şonuň üçin hemmeleriň bugün öz owadoşlary Batyr Ataýewiň ýadygärliginiň ýanyna ýygnanmaklary ýöne ýere däl. Ol 38-nji ýylda repressiýa tezwar edilenleriň biri. Beýgüne gidenler bugün birinçi şeýkele öwrülip, eviz diýary dolandylar. Hojamrat Bäşimowyň savkoz direktori bolanyna uzak möhlet geçenok. Bejogapkärlik wezipany owadoşlarynyň öýleri saýladylar. Ýaş diýip durmadylar, başarjanlygyna teretdiler. Onun galjanlygyna bil bagladylar. Şu adamlar hemişe keptede bir gerek direktorun kabinetine maslahat ýygnaýarlar. Ine hut şu pursat işi näme pätgel berýän bolsa, köňlükde näme bar bolsa aýdy bermeli. Hut şonuň üçin hem şu ýerde hatyl urnak göreşiň strategiýa hem taktikasy işden tüzülýär. Tutuş tawkodyň awadançylygyň duýu tutulýar diýdiňem boljak. Traktorçy mekanik ýigitler, Sarberdi Bayramow, Toýly Bäşimow, Aşyr Bayramaliýew, Türçi Öwelmurat Pirmämmedow bilen tanışdyk. Olaryň her biri tutuş kollektiwiň umumy işine koşan koşmagyň aladasyna. Tokra aýdagda biraz proje bersen traktora metat berewersin diýip ýöne ýeraýdan oklar. Kevşirleýji Öwelmurat Baýmuradow. Gadymy solaryň körügi ýaly garajda da kevşirleýjiniň körügünün odi içenok. Germağın toprağı kartoşkanın bol hatyny içilýär. Ekmeden olal onu eferdenlik bilen saýlýarlar. Bol hatyl almak üçin tohum gowy gerek. Direktorum brigadir 4 ýyly Aýdogdyýowam. Bekine ul ähmiýet berýärler. Ol brigada 4 ýyl märi ýol başçylyk edýär. Ökrançylar ödüňlerine duran wezipelere awry bilen hütte gelýärler. Olaryň gazançlary merbetdäl.
Etatan özüne güneş nurunu tindiren, zana şıpa ver jimigöleri, nädi geldi gelin gıydar yetiştirýärler. Olara brigadir Tarık Imamov ýolbaşçylyk edýär. Bol hatyrlygynamak üçin Arlyl arman wäkmet çekmeli. Üdümdarçylykda maşgaly potrotçylyk giň germally. Her maşgaly bir hektar ýeri potroda alyp, onuň bol hatyl alýar. Bu traktory tejribeli spesialist Kadir Mehmet Nurov erkedýär. Yerler dökünlemäge gelin gıydlar kömek berýärler. Üdüm çyvyklaryny ketmek iň tejribeli daýhanlary anandýar. Häzir be jogapkärlik işi ýerine ýetirip duran Hoja Baba daýhan Fronsiýaçyly Daňatar Irepov. Ol etjek işin baş agronom Çarygeli Alyatowdyr brigadir bilen maslahatlaşýar. Kelem bolsun, kıyar bolsun, pomidor bolsun, gök bakçy yetiştirmek ören hukbotly, adaply iş. Bişe metatan aýallar ýerine ýetirýärler. Ýanyryp ýakyp barýan jogdanyň astyna ülpüleşip oturan ekinler çağ kimin iyide edilmeni talep edýär. Wagtyna suw bermeli, otomaly, ýagnamaly, gara derdaladaty ýetip. Ýöne bu toprak şeklen devletiň öwedini bol hatylan berýär. Brigada Allah'nadır amanly ýolbaşçylyk edýär. Maşgaly kärinetiniň artykmyş taraplaryny öňü bilen gök krançylar duýdular. Ödeliň öd ýakan, inisiatiwaň bolsa görkedi ber. Ýöne jogap käçilige martýar. Ir turup işiňden diýindiňmi? Erta goýmadyňmy diýmek, bu hatyla garaşy ber. Silas malarçylykda etatem ýokumly iňlerin bir taraplanýar. Dogurdarçylyk giýdirjek pudoklaryň biri. Ýüňi ýorgan, küýde sargan diýleni. Riyazat ýok. Hazır bizim günlerimizde. Cuma Samatov körpe kuzulara gözünün görücü algarıyar. Tavkoza kırkım kampaniyası kıyıkım öğretti geçiriliyar. Eli boşak bolan her işi şu yerdedir. Şopon Akmurat Berdimiradı. Tavko tutuş rayonu füyüt bilen üpçün ediyar. Şu görünýän tığırları yatakları arasında saklayanam. Yeki damjasyny ırya etmän sagyanam gelin gıyzlaryň ýadymyza gollary. Sagymçylaryň ýygynyny ferma müdiri Kaka durdy, Muradov alyp barýar. Veterinar wraçy Aman Hoja durdy. Zootexnik Bäşim Ankarov ikitem giýje günniz tawkodyň mallarynyň aladaty bilen ýaşaýarlar. Adamlara güýç kuwat berýän ak çeşmäniň gözbaşy gowramasyn, ümmeti egtilmesin. Kuşçularyň aladalary ýöderine ýetip. Kuş ýetji oglunädy Kakylyga. Toklar armaniýadymany günüň gowamyna bir näçe gerek iýimleýär, suw berýär. Aýtultan Paşiýewaly iň görelili kuş ýetjileriň biri. İpek kursuny ýetmekligem Tawkoda rehmetiň giň ýaýran görnüşleriniň biri. Maşgaly potrodyna, maşgaly başy ata ana fiýdi ýolbaşçylyk edýär. Beşe öýüň ullun kiçe hemme silenleri gatnaşýar. Mewsimlerin işe bolsa ipek kursuny ýetmek maşgala epetli giýdirji berýär.
bu toprakda qadim döwürlerden bäri ekilip gelýär. Tawhoda da bir däp bodulanok. Sürücü mekanik fiilat berdi Attayewa. Atababadan galan daýhançylyň näkili jogapkärlik ýerdigine oňat düşünýär. Dänen mota gödümem, göwnümem dok bolýar. Ýyl gallanyň ýeterlik bolmagy tawhid adamlaryna ganyp berýär. Dänäniň bolçulugy maşgala awadançylygynyň alamaty. Wagtyny ýygylyp, göwükligini pireklenip, batyrlyp goýulan otlar öz ýokmullygyny bütün ýylyň dowamyna saklaýar. Limon mandarin bu toprağın ötümlüğü değil. Yine tawhid adamları almon ve tiyen kanın kazananlarına dayanıp, öz ellerlerini kuran limonarlarına sitrus ötümlüklerinin bol hasilini yetiştirýärler. Limonare tawhid direktorunun hemişe ala dediyen uçastaklarının biri. İşte bir gadir, geldi Nazar Muradov, yakinden kömök berýär. Pomidor şitilleri elki tepdiyetselerde yetiştirilýär. Olaryň her bir düýbi üçin daýhanyň müňlerçe der damjaty dökülýär diýsen, ýalňyş däl. Batym şitiller meýdana çykarlar. Biz ýene de üzümçilik meýdanlaryna, eýen başga mögüdüm, hasyl yetişdi. Baharda pıntyk ýaryp, tomsun güneşini öýdüne tiňdirip, gözde baly goýulan üzümleriň eýli derli ýygmak gerek. Bazara çıkarmak, aljatyna taçaklara yetirmek gerek. Recep Şamradov köp şägirdin halifasy. Ýönür häzirem söyleme golunu oşurup işde oturmak halanok. Efrip karan bilendir balalarım. Ağda uruna gelen hatılı ırya etmälin deyip, yaşları himayet berip ýörenler. Nurgül Attayew öz maşgalasy bilen bir näçe gektar ýeri fotoradaldy. Olar çininde işin jogapkärçilikdir uçastagy ýok. Hatyly ýygmagam, ýüklemegem, tawşyrmagam fotoratçy maşgalanyň her bir çilenini gydyklandyrýar. Göktepe'nin partiyanın 20. kurultay savhadi Yaňala Owaty öňräkden hem gurup lojuluklyň hatarına gelýär. Ýöne geçen 2 owajylyk ýylyna üzümçilik edilýän ýerde bir adawlyk pete gaçdy. Şoň üçin üzüm öndürüşi hem petwolly rahmet taqalyş, halkymyň rahmet taqalyş hem petwolly. Şo ýagdaýda bizim rahmetkeşlerimiz 1990-njy ýylyň başynda tawhadyň guramaçylyk meselesine, umumy ýygnagyna guramaçylyk meselesine seredip 3 tane kandidatura görkezdiler. Şo 3 tane kandidaturada hem meni saýladylar. Ýagny 1990-njy ýylda biz 750 hektar üzümimiz bolup, şol maşgala fotoğrafçylygyna geçirdik. Ol hem özüniň ýokary netijesini görkezdi. 1989-njy ýylda 5900 tonna üzüm tawşyrylan bolsa, 1990-njy ýylda bolsa 7150 tonna üzüm hasyly ýygnap döwlete tawşyryldy. Göwünüm bolsa 1989-njy ýylda 2600 tonna tawşyrylan bolsa, 1990-njy ýylda 2850 tonna edip döwlete tawşyrdyk. Mallarçylyk önümlerimiz hem şonuň ýalyk hem netijeler boýunça plan başlamalarymyzy ýerine getirdik. Şu günlerden başlap bolsa gelecek ýylyň hatylynyň düýbüni tutýar. Ýa-ki üzümçilikde fotoğrafçylygyň amany adawalaryň hojalyklary 10.000 manat rahmet kazanjy allylar ýomudywalar bolsa 10.000 manat rahmet takyny şu ýyl aldylar. 1989-njy ýylda sawhalmyz boýunça 1.800.000 manat arasynda girdi alynan bolsa, 1990-njy ýylda bolsa 2 milyon manat gowrak arasynda çak
edýäris. Olu kollektiviň ýaşulsy ýaňy 30-dan geçdi. Orta bilimli maliyetçi. Okuny gaýbany dowam etdirýär. Urban Bäşimow sawkodyň baş bugalteri, okuyuply ykdysatçy. Sawkod adamlarynyň gerdökpöndiren baýlyklaryny ýerlikle harçlamaga ýol başçylyk edýär. Sawkodyň kommersiýa boýunça direktory. Rayon parti komitetining birinji sekretary Juma Amantahedow sawkoda ýygydan gelip durýar. Sawkod adamlarynyň uly ýygnançyklary, bayramçylyklary, toýlar bolsa asda onsuz geçen ok. Beýde hemmäniň öz orny bar. Her adamyň ardy dinlenýär. Ýüze çykan kynçylyklaryň çärleri bellenilýär. Çarşa Mehmedow berden delalet etläp gelýän nätaglary mulaýymlyk bilen kabul edýär. Ol özüniň iş wagtynyň köpüsini profilaktika çärlerini geçirmäge sarf edýär. Terapeut Fırat Nurberdi Urad Mehmedow oň taýlaty bilen sawkod işleriniň oňlarçasy öz saglygyny dikeltdi. Derman etmäge şepaat ýolary ýakyndan kömek berýärler. Bugün direktorun durmuşunu aýraten şatlykly gün. On gyýdy boldy. Öňüm 3 ogullary bar. Ýaş perdende öňülen maşgalanyň ýaşlylary, eneti ataty, bäşmagdagy ýüze filýarlar. Olaryň bugün şahatlyklarynyň çägi ýok. Nesil dowam edýär. Agtyk ýaş uzyn bolsun. Bugün onuň şahatlygyny paýlaşmak isleýänleriň hemmeti direktorun kamyhman bolup geldi. Hemmeler körpüje çaga uzak ömür dilýärler. Türkmeniň gögünüň gowunçy, ganaty, şatlygynyň gözbaşy. Onuň hoşawadyny dinlän adamyň kalby ýanýar. Gögün oşy ganat gerýär. Utaçylar ansambly sawkoda 8 ýyl bäri işleýär. Ýaş sadanlary görüp mullaganyň Tagjeparowyň ediniň gitmänligine goňýardy. Belki tekliýabyň suwuny içip ýören oglanlaryň biri geljekki uly bagşydyr. Ha ben senin höýmüşem lara. Hattan milala. Gel kendine kendini söýme. Ansamblyň uluşy Kılıç Hacımradowyň körpü şagirdlerinden.
adab etsen, şagirtden ägirt dürer diýen ýörelgeden ugralýar. Ýinem üzüm ýygyp, pomidor ýükläp, suw tutup ýören sawkod adamlaryny bugün toýly watna galar, tanar ýalyl. Toy. Hemmeň ardygy, hemmeň islegi. Her döwür bir döwür. Häzir gelin alsa üstü kejebel diýerler dälle, maňraý gurjokly ýeňil maşinler gidýär. Tügeleme, maşine gelen gelinlerinem, aýaklary düşmän duranok. Satıncalara ağ pata berýänler, Sawkod obasynyň şuňky ağ sakallary, oba sewetçil komanyň başlygy, Sawkod direktory. Kim ýagşy söz bilen, kim gül bilen, kim aýdym bilen öz şatlygyny beýan edýär. Satıncalar Göktepe'deki ýadygarlygy öýleriniň eň bagtly günlerini baş egip taqdim edip gül goýup gidýärler. Olaryň berek bere wefal bolmak üçin berýän mukaddes wadalary. Türkmen toýunyň soňy göreşe ýarşy ýazar. Beli bilegi ýogunlar orta çykar, boýy diýenler ýağlyga toglar. Ara toýa gelsen goň şaatlara datken. Direktorum ýarş görse durup bilen okulna, häzir atylyp duran toý halklarynyň birini almak ýalanýar. Beýik potensiýal kurşuny gurban bolanlaryň ýadygarlygynyň ýany adamsyz bolanok. Kimden duşuny ýatlap gelýär?